şeytandan goraw üçin doga dileýim. Atam, bizi söýýändiň we goraýandyň üçin saňa alkyş aýdýarys. Gökdäki Atam, bize görkezýän söýüň üçin minnetdar. Biziň ähli mätäçliklerimizi üpjün edýändiň üçin saňa köp minnetdar. Rebbim, biz seniň söwüşjek eskeriňi bilýäris. Müsürden çıkış 15:3. Senin güýjüň gudratly we adalatyň kämildir. Ya Reb, bugün bizi şeytanyň güýjünden goramaňy dileýäris. Onuň durmuşymyza gurýan meýilnamalarynyň we hileleriniň hemmesini ýok etmeňi dileýäris. Mukaddes adyň İsa Mesihiň güýjü bilen şeytanyň güýjüni we maşgalamyzyň durmuşynda eden işini ret edýäris we ýazgarýarys. Biz oňa öýlerimize we iş yerlerimize hüjüm etmäge ruhsat bermeýäris. Atam, sen ejizleriň gorawçysysyň. Biz senin huzurunda şeytanyň güç bilen durup bilmejekdigini bilýäris. Ya Reb, biz saňa bel baglaýarys. İsa'nın adından amin.